Hormatly vatandaşlar, şu gün 29 sentyabr men ýene sizin bilen Murat Gurbanow. Men şu gün gepleşemde size OBS'de bolup geçen zatlary aýtjak bolýan. Ýani birek jekmejik hemme habarlar berjek bolýan. Eger men eşitmesem ýazyn eşitiren. Birinji gün OBS'de umumy prezentasiýa bolýan, hemme döwletler çykyş etdi. İkinci gün biz OBS'de ikinci gün yani 27'sine biz bütün dünyada her devletlerde adam hakları, adam azatlıkları, hareket azatlıkları ve yani partiyaları, cemiyet kurumları açmak boyunca şol azatları vurmuştuk. Batılık bu oldu. Şu yerde Amerikanlar çıkış edip aytti. Biz Türkmenistan'la geçen sayıları tasdiklandık. Olar naruşenýe bilen geçti ve falsifikasiýalanmışdy. Onu Ýewropa döwletleri hem tasdiklady. Şu ýerde Türkmen delegasiýasy çykyş etdi. Birinji gün 26-syna Şemşat Atajanowyň başlyklygyň ýani Türkmen delegasiýasyna 4 adam bardy. Bir tany ýaşy 70 ýaşynda, bir tany gelin, bir 40 ýaşlarynda we Şemşat Atajanowa ýani çykyş eden ve onun arkasına MHM agenti OBS'daki Türkmenistan vekili Baylı Seliyev. Biz Baylı Seliyev'e yapıştık, tek koy verecek, şunu suda kilinecek. Şol MHM agenti, şol Türkmen delegasyasını kontrol ediyor. Hiçlerden ettiğini, yani hiçlerde şuları sokturanıp, şuru yönü, yani çopanyalı, mallar yani atlar ya. Baylı Seliyev boyunca ben ayrıtınaydan, OBS'e aydık geneli. Şu OBS'de her gün çıkışları tematika boyunca men öýdakladım. Yani administrasiýa geçirdim. Men ýazylýan çıkışlara ýöne adam köp bolansoň her wagt yani sana söz berilmeýär. O ýerde esasy hürlemekden o ýerde seni dakladym, çıkış etjekler konsernalarym. O ýerde de paýlaýarlar yani cemiyet kurumlaryna adamlar paýlaýar. Indi 3-nji gün şu gün yani religiýa boyunca ve diskriminasiýa boyunca ýygnaklar geldi. Şo ýerde kiçik halklar boyunca dini boyunca din azatlyklary ve beýlik azatlyklary yani alyp gözüňe tutup şu barada görünýär. Ýazylan adamlar çykyş etdi ve şu temalaryň ýagdaýy nähili, haýky ýagdaýa gitmeli. Şu OBS'e gelen 57 döwletiň içindäki problemleri alyp maslahatlaşýar. OBS'nin iň bir aýratyn ähmiýeti mysal üçin onun käçerli zasidany bu Toronto konferensiýa onun özü çelli hareketini bolýar. Şol arada ýa side eventsler bar ýa-da seni gönlüň duşlary çykýar. Men ýaman köp adamlaryň duşdum, halkary gurmalar bilen, beýle kompozisiýony duşlary bilen. Biz bir näçe dada ýani agdy birleşip karar berdik. Bir näçe dada gurlaşdyk. Türkmenistanyň ýagdaýyny hemmesi bilýär. Türkmenistanyň agyr ýagdaýyny, halkyň agyr ýagdaýyny hemmesi bilýär. Türkmenistanyň diplomatiýasy nolugyndan hemmesi bilýär. Türkmenistanyň diplomatiýasy bütün dünýäni alýandan hemmesi bilýär. Bular Türkmenistan halkyna garaşy. Halk gymlap başladyğı hemmeti bolajak. Ýa şonuň üçin men size şol informasiýalar berýän. Türkmenistanyň delegasiýasy gelip çykyş edýär, gaçýar. Tap bolanok. Tap bolanok, bu gaçky diýär, bular не рукопожатный, hiç kim bilen tanışmıyor ve yüzleri yok hiç ýerde. Yani beýlik döwletleriň arasynda ýa-da halkary gurumlar arasynda yüzleri yok. Tutup bokurundan sonra ýaly der gaçýar. İşten aýryljaklar bolup yani MHM agentiniň öňünde gorkup bu hemmeti gaçýar. Indi maňa bir topar adamlar diýär, "Näme bolup geçdi şu ýerde?" Indi birinji gün däli ikinji gün 27-sine Araketmede Nurhamet Anayev geldi. Siz bilýäňiz bloger hereketiň ýolbaşçy yani Türkmenistan Türkiýedäki. Şol geldi, duşo gelende Türkmen delegasiýasyny görende onda şans boldy, biz çykanda ýamur ýok. Kapıda bulun iýinden gidip gürleşdi şolar, video aldy şolar.
Şol video alıp yankı kaydık gelýärkä, ýene de ately kaydık gelýärkä, yankı konferensiýa geçirilýän atel Sofitel Center'na gelenler. Ýerden yankı Baýly Seyliýew meniň şu videomyň obložkasyna görmenler bir haramzada. Cinayetçi, bütün dünyanın alyan siyasi maşennik Baýly Seyliýew entek muny cinayete çekip diýär. Türkmen halky ölüp duraşuň. Türkiýede ýa-da banisalarda yankı pul ýagdaýy bilen kıyınlık bilen medisinal bilen Türkmenistan'ın içinde ülkede oturan adamın günahkari Dine Serdar Berdimuhamedov Gurbanly Berdimuhamedov derler şuryaly Baýly Seyliýew. Şuraya haramzadalar bütün dünyanın ağırlar. Hiç kim ölen ok Türkmenistan gülýäli demokratik döwlet näme gurulny diýen diýip aýdýarlar üstülerinden gülýärler berdi. Men ine ýolbaşçylar bilen gülleşýän konferensiýa barýan çıkış edýänler bilen speakerler bilen bize düşünen yok diye bunu näme diýeni öýlere mutunluk diye. Ýöne döwlet de bir dinlemeli ya ýöne üstüne ulyat. Şuryan maskaraçylyk. Raşid Meredov maşennik, pasport mafiýanyň ýolbaşçy, men UBS'yim. Ne sahnasından aýdýan günü. Raşid Meredov siz cinayetçi, Serdar ve Gurbanly Berdimuhamedov ikiniz bilen cinayetçi. Üçüňiz hem siz bütün dünya tribunala gitmeli. Indi bolýa, gaýdyp geleli. Annaev ýyna gelende men gepleşip geçirip boldum Belaruska opozisiýa bilen täze geldi. Şu ýalar Annaev polisiýa geldi. Çıksam bunu götürüp durlar Annaev. Bu Davide diye pasola yankı Baýly Seyliýew ahranyga Davide diye ahranik Nura Davide diye. Ondan soň polisiýa geldi, polisiýa çıkıp stop. Näme bolýar? Biz özümüz arda ýazjak. Ola agent kendi yankı şöra gelip bizim aktivistimiz Davide biz arda ýazjak. Polisiýa da diýdim, yankı ahranyga diýdim. Men yankı skandal turup bas başladym onu. Arda ýazjak. Akydyň men polisiýa, men arda ýazjak diýip Nuri kimid arda ýazjak diýsek, ola gaçyp gitdi o beýleki. MHM'si. Olar yankı publika var ýerde, nime var ýerde ýüller ýok, gaçýan gün. Olar gaçdy. Beýleki polisiýada aňtank näme ahranyga başçy bolup başlady. Men David etmedim. Men haýyş etdim yankı eýde beýle. Şeýdip bular kogduk. Nuri Arkin yankı gittik Nuri bilen polisiýa biz arandawy berdiler 8'den 24'e çeldi. Biz polisiýada ardaýadyk. Men ardam doldurdum, ýazdım. Şu döwünü, watan döwünü Jellat MHM agenti Baýly Seyliýew men uголовный statya berýärli ardaýadym. Sebäbi ol hökümet wezipetli ulan diplomat bolup yankı adam hakları geçýän ýeriniň 50 metr aralygynda aktivista David diýär. Ine şo sebäpli men şunu yankı suwda berdim. Häzir adwokatyny gülüşdük ya Wienada ya Warşawada şunu yankı derňe geçirýän biz suwda berjek. Men şundan ýapyşdym, şunu goýbermek dedim. Sebäbi bu cinayetçi. Bunu näme der? Biz cinayete çekilmer, ýöne biz cinayet kararyny çykaryp bunu depozit goýarlar. Ondan soň şu diplomatlar, aktivistler, Türkmen gражданlar bir zat ise gün cinayete çekip ve dünyada öwürder. Yani şu bir tribunala berilmedi, bütün dünya biler. Aktivistler diplomaty, UBS'dagi diplomaty, adamın haklaryny bozýan diplomaty, UBS konferensiýasyna diplomaty, şo ýerde UBS'de haklaryny bozýan diplomaty suwda berdi, Ýewropada utdular diýip bütün CNN hemmeti ýazar. Şondan soň bular hakyky ýüller görnüşler. Şu ýaly Baýly Seyliýew bilen waka bolup geçdi. Bir ýapyşdyk şundan indi goýberler. Da konca muny alyp çykar sebäbi ul ýaly haramzadalyk, ul ýaly kanun bozmak, adam haklaryny bozmak. Özüm OBS'de, Warşawada, demokratik döwletde, Ýewropa döwletinde konferensiýa geçen zalyny 50 metr arasında yankı daşlıkta buraya etmek nimeden o. Ondan soň men ertesi arda ýazdım. Organizatorlara arda ýazdım yankı konferensiýa geçirýän hemme zady görkezdim. Ugown diýilen nomerini hemme zady görkezdim. Nuri olam arda berdi. Men şu ardamda ýazdım. 50 metr aralykda konferensiýaň ýanyna bizi
Türkmenistan'ın OBSE'daki представители угроза ediyor. Bu ne hil oluyor deyip olur ahrananı usil ettiler. Arkin bolun sizin yankı biz apaslıkın bizi boras deyip ve Polşan yankı ministerine, daşış ministerine hem de düşündürüp dokumenti geçirdiler. Şimdi Polşa Türkmenistan'a ve Avrupa aralığında basışlar eder. Yine şuraya Avrupa kimi veriyorlar, ne yapıp haklar o diye hem de hakları yine iyi gider barlar. Men haber tutup dur organizatörlerden man haber verin dedim ki men şu iş koyacakka men tribunala giderim. Tribunalda sizin zapros ederler. Neyme oldu? Neyme netice aldınız? Hem de hakları açık beyan eder. Yani mass medyada bir sıptırmak dedim. Burada yok. Arkin olun bizim sizin tarafınızda. Biz bilyat Türkmen hükmünün neyme dediğini kim dediğini. Şunun için Amerikanlarım, Avrupalılarım günaydiya, diktatura, falsifikasyon vыборов hiç şartları yankı realinde ağlı diye. Yine Türkmenistan'ın hakiki avrayını ben size görkezdim. Şul bizim işimiz hem de açtı, öngdönem bulabiliyor. Kim Türkmenistan avrayını yıkayan niteler. Yine size ofitsialno OBS plaşatkasından ayyan. Türkmenistan'ın avrayı öngüm yok. Burvanov ya Annayev yıkanok öngüm yok şol. Hemmesi biliyor. Men bir topor halkara gurumlarla duştum. Amerikanlar, Avrupalılar, Fransa, Şveçya, Kanada. Hemmesi biliyor. Şunun için Türkmenistan avrayını biz yıkamız yok. Biz gayet şuraya aktivistler adam haklarını koruyup bilecek. Halkın arkasında durup adam haklarını bozulsa dakansa görüşe adamlar bar olursa bunu taşıyalım. Bulurun bir yani adam sanında giyecek o yani sivilizasiya giyecek onu deyip bulur başkaça seyredip başlayalım. Bulmasa ol haramda adalar diplomatlar dine Türkmenistan'ın ağırlap avran yıkıp öz üstünden güldürüyorlar. Eğer de ol balalay kalıp gitara çalıp oynayan olsa ol haramda ada. Kurbanlı Berdimuhamedov milli lider, tohumunun milli lideri. Bütün dünyanın güldürüyen olsa diplomatlar şol kloğunu reklama edip bütün dünyanın öz üstlerinden güldürüyor. Hangi Türkmenistan'ın avrayı? Aydın mı? Neyemedi? Hiç şart. Ben şunun için diplomatlara üzülüyorum. Boyun borlu. Şimdi biz geldik mecnarodun plaşatkalar. Biz sizin yüzlerimizi açarız. Halkın önüne, bütün dünyanın önüne. Bizim önkü oyunlarımızı ettirmez. O tüylap opozisiya yaptı, indi borlu bir şey. Şunun için diplomatlar eğer de vicdanınız olsa işten çıkın. Diktatörün toprağından gidin qara. Eğer vicdanınız olman, ağlaman devam etseniz, onu siz cinayet işlerinin afterları olsanız. Özünüz sererim. Ben düğün çıkışımda adam yalsıyla döndüm. Koyun önüne vatandaşlar, doğanlar, geneceler, dağaylar buraya etmeyeler, Türkmenistan mahsur edip hem yerde bizim yüzümüz yok. Absolutno yüzümüz yok. Ol bulmayacak zatlar bir yerde aydıp Allah'ın ananın idiotları verdi. Berdimuhamedov yani. Bunu hem daha da düşünüyor. Kanada'dan представителini görüştüm. Makragir boyunca. Ayttım. Bu ne elbeyle oluyor? Türkmenistan yadayını düşündürdüm. Ağladı şu. Kanada'dan представители. Men Makragir'in kovutan yanıydı. Men duşyan dedi şonda. Men hükman soğuk verir miydi? Men dedim bu ne elbeyle oluyor? Türkmenistan halkı Türkmenistan için çıkıyor. Vizalı. O viza diyenem peşaduran okuyayım yani ki sen MİT'ten migrasyonu kulluktan ruhsat almalı çıkacak olsan onda da şansın az. Dine vizatka. Ne böyle oluyor? Hana adat hareketler. Neyem ki buraya taraftan beylek etrafı geçip olan, neyem ki bu vilayetten o vilayete geçip olan. Neyem ki Türkiye'de bir topa doğumlarımız, vatandaşlarımız pasportu vermiyor, nelegal yağdaydı. Onun üstüne viza koydular. İyilere viza çiğ halkın üstürecek olup yani ki bütün dünyada adatlıklarını köpüldü, daşı yurtta bu olsa İksan haramda gayet Türkiye batışıda pul verip Erdoğan'a viza girdi. Hem de hatta düşünürdüm halkın kötünyanını hem Türkmenistan'ın geliyen videoları, dokumentler hem de adını okudum. Ağladı. Kanada'dan OBSE'daki vekili şu zatları görüp ağladı.
Kasperovskiň urlugyny zatlaryny görüp, videosyny görüp ağlady. Men Hökman McGregor bilen gürleşerim. Türkmenistanyň delegasiýasy ağlamaga aňyrdy dursun. Şu zatlaryň ýa-ni hemmetini ýapýada gaýtyp gülýändir. Türkmen hökümeti siz näme öz halkyňyza düşmanmy kimsiz? Ola iksan watan dönegi, watanymyzy ogurlan. Siz kim? Men düşünmem. Vatandaşlar biz bir ýokurdan gaçan adam diye inoplantyan adam. Biz hem Siriýaly Türkmenistanda doğulu. Bizim hem ganlarymyzda arkamızdaky doğun arnaşan ganlary. Ata-babalarymyň ganlary. Sizin ülkeşik yerimiz yok. Näçe biz hakykat aýtmaly, siz gizlemeli. İki zany bir özüň oňup bilmeýän ahyrpyna şermenle kezaby çinmi. Onu sizin diýmek ata-babalarynızdan gelýän fundament stejiniz ýok. Yüzüne näme tükürip bolanokmy haramda adam bolsa. Ya aýdyp bolanokmy yüzüne. Ya olar ýa wyjdany bolsaňyz diplomatlar siz işini taşlap ubeşap bilýär-de. Maşgalandan orkyan o maşgala ellenmeýär ubeş alsaň aýt ofisialna men maşgalam çykar diýsen çykarwan berýär. Näçe diplomatlar ubeş aldy handy kim öldürdiler? Näme gürüne diýär? Size wygodny halky ezmek, ağlamak bir 5 mansy üçin bir kelleňizi ýa-ni sypalap, o ýerde paraxorluk etmäni mümkinçilik berýärli. O ýere jaň edip men OBS'de diplomat, ogluňyzy çağıran, doğun gardaşyňyzy institutda ýerleşdirmek üçin goýma o zatda, o meleç. Biz size täze durmuş hödürlýäs. Hiç adam etmeliler, çağıran özü akıl bilen ýerýär. Gaýty biz bir bilmese de güçlü okutjak şonu. Ya bizde Türkmenistan'a obrazowany, güçlü adamlar gerek. Näme gurun edýän? Gerekken ho bize 16-njy asar biz çykalyş ondan. Biz bütün dünýäden günne ýaly bilýärmi? Häzir döwletler öz aralarynda konkurensiýa edýär. Gidýärmi? Putin'in ömrü utorda yıkıldı. Häzir prosedura edipdi. Biz Putin'i seyretmeliler, Erdoğan'ı seyretmeliler, Xitay'a da seyretmeliler. Biz öz baştak gitmeli. Biz öz baştak kalk. Biz neutralitetimiz var, garaşlılığımız var. Hakiki görkezmeli şonu. Bizde garaşlılık yok. İki tane idiot garaşlılığını alıp, şonun garaşlı biz. Şonu garaşlı. Şolordan garaşsız değil. Indi şu ýagdaý bolup geçdi. Size bir atçot berýän diýdim. Şu gün gutordy. OBS'nin ine 3-nji gün oturdy ertir. Ýalňyşmasam 26, 27, 28, 29. 4-nji gün oturdy ertir. Ine ýene bir gün bar. O ýerde iň gowun ýa-ni olan bir temalar gyzykly. O ýerde mass media, adat mass media, adat ýa-ni habarlar şu barada gurulmalar, o ýerde de çykşalar nähip bolsa, öz daklatlaryndan bererdi. Şoň üçin hormatly watandaşlar, OBS niýet edýär, Amerikaňa hemmet dogry edýär. Siz niýet edýär? Diplomatlar, hökümetdäki işleýänler siz niýet edýär? Bizim halkymyza ýülenýän siz niýet edýär? Olar dogry edýär, olar dogry pikir edýär. Men köp adam bilen görüşdim. Şoň üçin watandaşlar hemmet bizim elimizde. Diktator diýär bizim elimizde. İstesek bolar, istemesek gizlenip otursak ýogrun aşagyna şular etjegine eder. Anaňyň şular bize ýa niw sagyryp ýa-da halkyna ýa-ni kömek etjek bol behwidini gorap, goýun zatlary. O kiçik astanovka gurar, kiçik ýene bir natça gurar. Men halk üçin edýän diýip. İksan ahyrpyna şermenle keza. Şo ýaly. Başga bir ýülenjeklarym egerde kimde informasiýa bolsa. Türkmenistan bilen Russiýanyň arasyndaky hemme ara gatnaşyklar. Türkmenistan Russiýany gollap, ýük berýär, oýdýar, böýdýär. Bize hemme maglumatlar gerek sebebi biz Amerika ýolundan paýdaşy. Türkmenistan sansa şu Putin'in stratejik partneri olam değil, Putin'in golu dip. Yani şu maglumatlar gerek. O maglumatlar Telegram'da bana iýerip bilersin. Egerde maglumatlar var. Hökümetdäki işleýän adamlar ýollanýan näme informasiýalar bolsa bize uğradyň bir görüşmek üçin ulanjak sebebi bize şol has gymmat material, bize şu material. Ananyň
Haçan da men sizi ýüklensem, siz hem şonu oňurmysyňyz, iýerseňiz, sizi basmadylar indi. Hökümet sizden gorkup başlar. Hökümet diýenim iki sany ataly ogul sizden gorkup başlar. Sizi indi basmaz. Şoň üçin bize iýeren materiallary ol sizin balansyňyz. Erteki gün sizi ellemez ýaly biz basışlar edip ol gorkup başlarlar. Adamlar ellemän gorkup başlarlar. Şoň üçin ine şuraya haýyş. Yallaklara, kezzaplara ýülenýän indi yallaklaryňyz boýun indi gaýty demokratik opozisiýa yallaklar, olary öň, olary aýdym başlan, halka aýdym başlan. Sebäbi täze ine hökümet täze Türkmenistan dörer şolary geçin. Sebäbi bolmasa siz jinayetçi bolursunuz. Bize sizin yallaklaryňyz, sözleriňiz Amerika biz öz işimiz bilýär, biz öz ýolumyzda barýar. Öwdüm, hiç ükkan okuyuşlar. Mesela gaty wajib ve gaty agyr halk üçin. Şoň üçin beýerde emosiýaly ulanyp ýa bir zat edip nimetmenler berdi. Hemme risklary öz üstüne alıp, hemme çykdyjy üstüne alıp ýürmeli. Boyun bolmaly hemme zat. Hormatly vatandaşlar, şunu meni gysga efirim tutaryan, soraňyz bolsa ýazyň, men ine UBS'de şu ýerde näme informasiýa gerek ýa näme bolup geçýär ýa-da başga soraňyz bolsa men ineki çykyşlarynda aýdam we size getirin. MHM'lere ýülenýän ýa-ni polislara, hökümetde işleyen adamlar, ministrlara, vice-premierlara doğru düşünün. Ben bir yerde gürleşip ýörüm. Ýürüýte gurulmalar var, Gasudarstw departament var. Şu ýerde hemmesi bilýär, hemmesi iş edip dur. Netije bolar. Görürsüňiz. Netije bolanma. Ol iksan kezaba gaç gider. Biz onu olary dünýäden tapwalar. O şammy pamma soram derler. Biz getiririz. Halkyň öňüne jogap berdiririz. Raşid Merýedow, ýa-ni kezzap, ataly ol ikisi ýa-ni MHM Çakýew hemmeler jogap berdi. Redaboýlar, orta derejeli adamlar, ofisiýerler, harby ulanyna işleýän ministr, vice-premier bolly hoň indi. Utullyň şo. Putin ýykylýar. Bu da ikisi näme? Şoň üçin taýýar bolýar. Halky basmak, halky ezmek, gorkuzyp saklajak bolýan bespanezny. Etdirmeýär dünýäsine. Etjek bolsaňyz hem etdirmeýär. Ýollary ýapjak bolsaňyz hem ýapdyrmeýär. Indi häzir görürsiňiz iýdigiler işleri netijeli işler bolar. Biz düýpli işleýändir. Hormatly vatandaşlar, soraw ýok, şunuň bilen men öz efirimi tutarýan. Ýazyp durun, men okarym sizin ýa-ni kommentariýalaryňyza jogap berdim, jogap berin. Şu ýerde ine egerde bir gürleşik bolsa men hatda şu ýerde adamlara haýyş etdirýän size jogap berer. Mysal üçin halka gurulmalara ýene bir zatlar size göndüm meniň bilen jogap berdiler. Eger isleseňiz men açyk efir etdim şonuň. Ýa men günlük gepleşikleri geçirdim we açyk efir etdim. Hormatly vatandaşlar, sagman galyň, ruhdan düşmeň, mertebeden galyň, Türkmeniň kimdigini görkezleyip bütün dünyada. Sağ olun.